Fizika Greklerin fusis diýen sözünden gelip çykyp türkmençe tebigat diýmekdir. Eýsaça fizika hem tebigatda bolup geçen hadiseler öwrenýär. Biz kimýany hem tebigatyň bir dili hökmünde bela geçipdir. Diýişmede ýaly bu matematika, fizika, kimya sapaklary özara has baglanşyk bolup durýar. Ýagny kimya bilen baglanşykly, mysal üçin kärlerde, mysal üçin siz Lukman Moja bolsaňyz hem käbir matematikadaky belli bir käbir temalar hökman suratda bilmeli bolýar. Mysal üçin erginlerde prosent ýa-da bolmasa gatnaşyk derejesini ýa-da kislatalarda logaritman hökman bilämeli. Şoň ýaly fizika hem fizikanyň ilkinji temalary geljekde görürüz molekula, atom diýip ýene-de kimya bilen baglanşykly bolup gider. Ýagny buların arasında berk baglanşyk bar bolmakdyr. Fizikan öwrenmek bilen tebigatda gizli sırlar olaryň belli bir kanun esasında bolýandygyny öwrenýärsiz. Şeýle bir misal bersek, onatdyňlar islendikiň hereketimiz kanun esasında bolup durýar. Döwletleriň halkara hukuknamary bolýar, döwletleriň içki konstitusiýasy bolýar, ýa-da bolmasa Gaytaşa aytanızda siz mektepde hatta mektebiň içki düzgün tertipleri bolýar. Siz şolara boyun eýmeli bolýaňyz. Şoň ýaly biz tebigatyň hem kanuny bolýar, fizik kanunlary, beýnasakda 5 kanunlardan fizikan kanunlaryndan çykyp gitmek mümkin. Misal üçin siz bir 10 katly bina baranyňyzda siz aşağı seretseniz ýa-da bir ýer beýikligi çıkanlıda katlı binaların beylik olun siz aşağı kaçmadığınız için özünüzün hopsuzluğunuzu bir cay ediniz. Veya diyenler siz aşağı kaçan halatınızda size ziyan etmek mümkün. Yani size ya da katı beyiklikte siz aşağı kaçıp size ziyan etmezlik ihtimalı katı beyik yani ziyan etýär. Ya da olmasa siz elektrik toğunun yanlarında has serasat çemirişýäňiz. Şoňa siz fizika düşünmeseňiz hem şu dahatlar berçay edýän aslında siz şu fizikan kanunlaryny berçay edýän belli bir kanunlar bar şolarda hökman suratda berçay etýän. Ýöne bu fizika albyp ular has içkini öwrenýär. Şu içkini öwrenmek neçeçesinde hem hormatly dinleyijiler bir näçe atışlar, dahatlar bolup geçer. Misal üçin iňňöňepi şol gemler suda yüzýän bolsa, şu dıkatlyk kanunynyň esasynda yüzýär. Ýagny gemleriň dıkatlygy, mysal üçin agaçdan ýasalan diýsek, deňiz suwunyň dıkatlygyndan pes bolan üçin hormatly dinleyijiler şu deňiz suwunyň üstünde yüzýär. Şeýle gemin ýaşasak, şeýle deňiz suwunyň üstünde yüzýär. Bu dıkatlyk kanunyna görä hereket edýär. Geljekki temalarymyzda has üstünde giňişleýin durup geçer. Ondan başga da meselem fizikan kanunlarynyň radio tolkunlarynyň açylmagyna ýetişende siz telefon enjanyňyz bilen bir ýerden diýel näçe kilometr arakda belki dünýäniň uluçunda bolan biri bilen hem arkaýyn siz habarlaşyp bilýäňiz. Ýa-da auto ulug mesela hareketlendirişini gözüňize getirseňiz, şoda energiýa, ýani fizika bilen baglanşykly bolup durýar. Umman aýdymyzda şu taýda fizika bilen baglanşykly kärler hem sanaňa geçsek, iň esas kärleriň biri şu elektrik inženerçiligi, soňra mehanik inženerçiligi, ýene-de fizika beýleki soňky ýani 20-nji asyrda ýüze çykan aýdaly gün energiýasinden elektrik togyny almak ya da yel enerjisinden elektrik toğun almak ulan hemme şu fizika alma bilen baglanşyk bolup durýar. Hormatly dinleyijiler, fizikanın siz içkini öwrenen ýagdaýyňyzda şu bolup geçen hadiselere has içkin düşünmeňize ýardam berer. Biz geljekki sapaklarymyzda ýagny 6, 7, 8, 9-njy klaslaryň umman mektep programasyna görä ýa-da ondan soň universitet programasyna görä da esasy fizikada şu mehanika, ýyllyk, ses, tolkun, elektrik, çyrasy, ýagtylyk ýaly hadiseler, esasy şu hadiseler içkini öwrenilýär. Umut dinleyijiler, gysgaça biziň ilkinji sapamyz şulardan ibaret.
Yine de görüşeceğiz. Sağ olun.